We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem başga hadysynda aýdýar, Innel mer'ate awratun diýip aýdýar. Zenan maşgala diýýär, awratdyr diýýär. Ýagny örtülmelidir diýýär. Awrat näme? Örtül, örtülmeli ýere awrat diýilýär. Zenan maşgala tutuşlygyna awrat diýýär. Boýdan başa örtülmeli, örtünmeli zenan diýýär. Ýagny boýnuny açyk goýmaly däl, saçyny açyk goýmaly däl, elini, goluny, ýakasyny açyk goýmaly däl. Ol jinsi geýmek, futbolka geýmek aňyrda dursun. Ýöne entek ýakaňy, şuňa meňzeş ýeriňi, goluňy zadyňy açyk goýmak bolanok. We musulman doganlar jilbap barada, hijap barada başga aýatlaram bar we ýene buňa degişli başga hadyslaram bar. Şul aýat we hadyslaryň netijesinde musurman ulamalar şu şertleri çykarýarlar we diýýärler, Kuran we sünnetden gelen hadyslaryň netijesinde zenan maşgalanyň lybasynda şu şertler bolmagy wajyp diýip aýdýarlar. Haýsy şertler? Birinjisi, ýagny musulman zenanyň eşiginde bolmaly şertler, daşaryk çykanda bolmaly, kesekileň öňünde ýa nämähremleň öňünde eşiginde bolmaly şertler. Birinjisi, boýdan başyna bedeni do, bedenini doly örtmeli. Ýekeje bir barmak ýalak ýerem açyk bolmaly däl. Boýdan başyna hemme ýerini örtmeli. Bir näme? Hanefi mezhebe görä şeýle ýüzüni açsa bolýar, ýüzüniň togalagyny, birem bilegi. Hatda ulama diýýär, eger gaty owadan bolsa, ýa bolmasa şuňa meňzeş ýüzi makiýažly zat bolsa, ýüzünem ýapmaly diýýär. Hatda fitne-fesat döwri bolsa, ýüzüni ýapmagam wajyp diýýär. We biziň türkmenimiziň içinde hususan hem gelinler näme edipdirler, ýüzüni ýapypdyrlar ýaşmak bilen. Şeýle ýüzüniň ýarysyny ýapypdyr, üstünden hem näme puranjak atypdyrlar. Diýmek, birinji şerti näme eken? Boýdan başyna bedenini doly örtmeli. Ikinji, lybasy dar bolmaly däl. Dar bolmaly däl, syratyny, ýagny figurasyny belli etmejek derejede giň bolmaly. Aňyrsy bärsi tüňňerip dursa, bili zady bildirip, ol näme, eýýäm bolmaýar. Giň bolmaly, belli bolmaly däl figurasy, ýagny syraty, türkmençe syraty diýilýär. Üçünji şert musulman doganlar içi görünjek derejede ýuka bolmaly däl. Ýuka bolsa bolmaýar, syk dokalan bolmaly. Dört, daşary çykanda lybasyna atyr sepiligi bolmaly däl. Näme üçin daşary çykanda diýýäs, öýüň içinde gyz bolsa-da, durmuşa çykan gelin bolsa-da äriniň ýanynda Durmuşa çykmadygam bolsa gyzmy öýüniň içinde sepinse bolýar. Emma daşaryk çykyp sepinip porsudyp gitmekligi onam başga erkekleň şoň ysyny almaklygy haram hasaplanýar. Bäş erkekleriň lybasyna meňzemeli däl. Şu malky jinsi geýýänlere degişli, balak geýýänlere degişli. Erkekleriň lybasyna meňzemeli däl. Alty, kapyr zenanlara mahsus, ýagny kapyr zenanlaryň ýörite geýýän lybasy, eşigi bolmaly däl. Ýedi, ilden üýtgeşik bolmak üçin, üns çekmek üçin geýilen lybas bolmaly däl. Ýörite şu adamlar maňa seretsin diýip üýtgeşik geýip, reňk bolsun, şekil bolsun, şuňa meňzeş bolmaly däl musulman doganlar. Näme? Şu görnüşde bolmaly. Indi musulman doganlar bu dersden çykan bellikler bar, käbir netijeler bar. Birinji, Musulman gyz, musulman zenan haçan şu görnüşde doly örtünmeli, haçan geýinmeli, haçan şoňa parz bolýar? Haçanda bir musulman gyz ululyk ýaşyna ýetende hijap geýmekligi parz bolýar. Tutuş bedenini örtmeli, ýaňky aýdyşym ýalakky şertler bilen. Daşaryk çykanda. Emma öýüniň içinde öz mähremleriniň ýanynda, jigisiniň, doganynyň ýanynda çala elini açylany, saçynyň bir bölejigi açylany ýa şuňa meňzeş Onda näme? Günäkärçilik ýok. Emma kesekileriň öňünde, hatda öýünde hem bolsa kesekileriň öňünde, nämähremleriň öňünde doly hemme ýer örtülgi bolmaly. Diýmek, birinjisi näme eken? Musulman gyz ululyk ýaşyna ýetende hijap geýmegi parzdyr. Ululyk ýaşyna ýetmekligi nähili kesgitlenilýär? Haçanda bir zenan, gyz maşgala haýyz görüp başlasa, Hawa, näme, eýýäm şol ululyk ýaşyna ýetdigi hasaplanýar we doly näme hijap geýmekligi parzdyr. Hökman daşaryk çykanda jilbap geýip çykmalydyr, doly ýaňky şertde aýdyşymyz ýalakka şol şertlere görä geýniligi we örtülgi bolmaly. We nämährem erkekleriň öňünde musulman zenanyň saçynyň ýekeje taryny açyp goýmaklygy haramdyr. Üns beriň, bedeniniň bir bölegini, ýakasyny ýa şuňa meňzeş döşüni diýemzok. saçynyň ýekeje taryny açyp goýmaklygy, bilkastlaýyn, hawa, açyp şony goýmaklygy, örtmän goýmaklygy, näme musulman doganlar, haramdyr we tä örtünýänçä günäkärdir. Şu daşaryk çykyp ýarym-ýalaňaç bolup geýnip gitse, örtünmän, şu näçe erkekler serediberdigiçe erkeklere-de günä, oňa-da günä. Hawa. We Musulman zenan hiç ýagdaýda, hiç bahana bilen hijabyny, jilbabyny çykarmaly däl.